Pozvanil arkadaş govorit, Gardaş klub paýdoş ama çok daş. Huý s nim baş minut garaş gelýä gelýä. Aşkym gel naharam taýyn boldy. Sowatmanjyk iý. Gyzgynjak gyzgynjak. Hadi. Barýan ine barýan bir jynynt diýnip barýan. Bir jynynt diýeniňe 5 minut boldy boldy çalt nahar buz ýaly bolýa häzir. 5 minut garaş 5 minut 5 minut garaş gaýrat et. Ew, barlap görýäňmi? Agzyňy syçmakam saçagyň başyna geç agz. Bolýa bolýa sowuk diýip aldyň sowukka iýjek men. Agzyňy syçaýyn seň sowukmy şu? Sarmani! Ay şükür. Aşkym seret banýaň suwy duruna pagşyrlap akyp ýatyra. Hä men nädeýin men nä saňa santehnikmi? Bazar günler maňa azar bermäýdä. Aý aşkym seret lampoçkalaram garyp durla çalşaýa oturmada. Eý şu günler goýaý günüme. Men nä saňa elektrikmi krossword çözmäne bermedim bazar günler günüme goýaý. Eý wapşe-de men azyk daşary gel. Men geldim indi. Aýt näme problemaň bar bolsa. Banýada suw akýa, nöbetýä, akanok ana. Oha, lampoçka. Heý, Žen, sen çalsyn lan lampoçkany. Gel ony berip gülüm. Ýok da, o ýene o täze göçüp gelen goňşymyz bar-a garşymyzdaky owadanjy oglan. Maryly eken-ä. Şoň bolup berdi. Ýeňňe diýdi, ýa pirozny bişirip ber diýdi, ýa-da möwri ýatyp tur diýdi. O bože moý, sen indi oňa pirozny bişirip berýäňde maňa pirozny bişirip bereňokmy? Hany sen wagtda pirozny bişirip bileňokdyňmy? Syçyk gelsene bar, näme men saňa pirozny diýişýänmi? Bolaý sen paryl pirozny bişirip bileňok. Hoşşetedir. Sen oňa pirozny bişirip bile. Agzyňa syçaýyn sen. E şeýdip saýlaman iýsene, etini iýýäň-le ýöne. Etini iýýän mam öldüň-le, ýo şeýdip aç gözlük etmäý-de. Birazjyk bürünji gaty bolupdyr bilýäňmi? Aýtdym-a men saňa birazjyk bugda dursun diýip. Alym ugra bolupdyr özem, seret. Emre! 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 Agzyna sıçayım agzyna Salam dali. Men dünýädäki ähli bloggerlaryň jadygöýi. Bu gün men seniň syryňy açmana geldim. Kimiň? Meňmi? Hawa hawa sen. Sen dünýädäki iň güýçli zehinli bloggerlaryň biri. Kim? Menmi? Hawa hawa sen. Gyzykly ýerem indiki hepdäň içinde seň on müňden köp podpişigiň bolar. Kimiň? Menmi? Hawa hawa sen. Esasy ýeri. Gyzlaryň lentasynda-da seň laýnlaryň bolar. Kimiň? Menmi? Ýybanmaý sen. Kim? Menmi? Ýok bile sen eneň. Kimiň menmi? E sen ýubanmaý. Kim menmi meňmi ondan başga söz bileňokmy? Kim menmi? Ýok bile sen eneň agzyňa çenim ýok bolaýmady däp gitme. Myçyna oglum meniň, myçyna aýtyjygym meniň, oglumyň ogly. Sen aýt kakaňy görýäňmi ýa ejeňi? Waý, enesi ne perejemaýşy, çagamyz ikimizem gowy görýär, arkaýyn bolaýyň. Ikisinem gowy görýän aýna. Tok altyjygym kakaňymy ýa ejeňi gowy görýäň? Ikisinem gowy görýän. Eje bolýa goýaýsana çaga oýun oýnap otyr aýtda ikimizem gowy görýän diýdi. Bolýa oglum bolýa şol. Haýsam bolsa birini saýlap bilýändirin çaga ullakan oglan indi. Ikimizem gowy görýän inisi. Dedim keteleşmesene balanok şo balanok. Altyjygym ýa özleňi saýlaýaň. Waý inisi wyşdan jumaý saçly ştoli. Ýa-da kakyňy saýlaýaň haýsam bolsa. ýa-da birini saýla. Bolýa, bolýa, dur bir mun. Aýt oglum kimi gowy görýäňiňi aýt, aýt, aýt oglum. Kakamy gowy görýän. Öz çagamyň çagasy.